Olar kelle çanak diýilýän yere gelenlerinden soň Isany ýaňky jenayatçylar bilen birlikde haça çüýlediler. Jenayatçylaryň biri onuň sağ tarapyna, beýlekisi çep tarapynda. İsa: "Atam, olary bagyşla. Sebäbi olar näme diýenlerini bilen oklar." diýdi. Eskerler biýje atyşyp onuň eşiklerini paýlaşýardylar. Halk oňa seredip durdy. Ýolbaşçylar hem onuň üstünden gülüp, ol özgeleri halas etdi. Eger ol Hudaýyň saýlap seçen Mesihi bolsa, goý inni özüni hem halas etsinne diýişýärdiler. Eskerler hem ýanyna gelip onu maskaralaýardylar. Oňa sirke hödür edip, "Ýahudylaryň paçasy bolsaň, özüňi halas etde" diýýärdiler. Onuň depesinde bolsa, "Bu Ýahudylaryň paçasydyr" diýen ýazgy bardy. Çüýlenen jenayatçylaryň biri oňa ýaňsylap, "Sen Mesih dälmi näme? Onu özüňi de, bizi de halas etde" diýdi. Ikinji jenayatçy bolsa muny aýdana käýäp, "Sen Hudaýdan gorkaň okmy? Sen hem onuň bilen bir jezany çekýärsiň. Biz öz etmişimize laýyk adalatly jeza aldyk. Emma bu adam hiç hili erwetlik etmedi ahiri" diýdi. Onsoň ol: "İsa, şalyňa baran çagyň meni ýatlagyn" diýdi. İsa hem oňa: "Saňa dogrusyny aýdýaryn. Sen şu gün meniň bilen bile jennetde bolarsyň" diýdi. Wagt gün ortana golaýlanyna günüň ýüzi tutuldy. Öýlen sagat 3-e çenli tutuş ýurdy garaňkylyk gaplap aldy. Barathananyň perdesi orta arasyndan ýyrtylyp, ikiä bölündi. İsa gaty ses bilen gıýgyryp: "Atam, ruhumy seniň eline tapşyrýaryn" diýdi de jan berdi. Yüzbaşı bolan wakany görüp Hudaý şöhratlandyrdy. Ol: "Bu hakykatdanna dogry adam eken" diýdi. Bu zatlara tomaş etmek üçin üýşen ähli halk bolan wakalary görüp, döşlerini yumruklay izlaryna gaýtdy. İsany tanayan adamlaryň bary, şeýle de Jelileden onuň yzyna düşüp gaýdan aýarlar uzagrakda durup bu wakalara syn edýärdiler. Meclis agdarlaryndan Yusuf adly bir adam bardy. Ol oňa hem dogruçul adamny. Özü de meclisiň kararyna we işine razylyk bermänni. Yusuf Yahudiýanyň Arimatiya şäherinden bolup Hudaýyň şalygyna garaşýardy. Ol Pilatyň ýanyna baryp İsanyň jesedini diledi. Onsoň onu aşak düşürüp kepene dolap, gaýada oýlan we henize çenli hiç kimiň jaýlanmadyk mazaryna jaýlady.
Bu iş tayyarlık gününün ahırına bolup Sabat gününün başlanmağına golaydy. İsa bilen Celileden gelen ayarlar hem Yusuf'un izine düşüp gittiler de mazarı ve onun cesedinin nähili jaýlananyny gördüler. Ondan olar öýlerine gaýdyp ýakymly ýysly tütötküler we atyrlar taýýarladylar. Emma Hudaýyň buýrugy boýunça Sabat günü olar dynjaldylar.